Aşgabatyň etegindäki ilatly ýerlerde ýaşaýyş jaýlary ýumrulýar. Äne we gämi ilatly ýerlere degişli daça melleklerinde jaýlaryň ençemeti ýumruldy. Ýerli ýaşaýjylara göçmek üçin örän az wagt berilipdir. Adamlara göçmäge diňe 2 gün berildi diýip ýerli ýaşaýjylar gurrun berdi. Wir döwrançylyk adamlar goşlaryny zordan alyp ýetişýärler diýip bu ýagdaýy gören ýerli çeşmeleriň biri 3-nji maýda gurrun berdi. Haçan üstümize gelende şonda göçörüs diýip goşlaryny düwüp garyndaşlaryna uradan we özlerine iň gerek bolan zatlaryny alyp galyp garaşyp oturan ýaşaýjylar bar diýip ol sözüne goşdy. Yerli çeşmeleriň söýlerine görä daça ýerlerinde günde onlarça jaý ýykylýar. Hopsuluk aladalary sebäpli anonimlik şertinde gepleşen ýaşaýjylaryň söýlerine görä öýleriniň ýykyljagy barada diňe bir hepdeden az wagt öňünden habar berilipdir. Şondan soň jaýlaryň gazy kesilipdir. Elektrik togunyň berilýän wagty çäklendirilip, diňe akşam saat 8-den ir saat 9-a çenli berilipdir. Geçen hepdäniň başynda ýykyljagy habar berildi. Eýämden ýykylyp başlandy. Dip ýaşaýjy aýtdy. Adatlyk radiosy äne we gämi etraplarynda daça jaýlarynyň ýumrulmagyna degişli ýagdaý barada Ahal vilayatynyň we bu ilatly ýerleri öz içine alýan Akbogday etrap häkimliginden resmi düşündürüş almagy inançdy. Hema vilayatyň resmi web-saýtynda görkezülen telefon belgileri edilen jaňlara jogap bolmady. Ýaşaýjylaryň söýlerine görä olaryň ýumrulýan daça jaýlarynyň käbirleri 35, beýlekleri 40 ýyl mundan ozal gurulypdyr. Olaryň söýlerine görä öý goşlaryny çykarmak üçin berilen wagt örän uzypsız bolup uly kynçylyk döredipdir. 40 ýyl duran daça ýerleriniň ýykyljagy barada 2 ýa 3 aý öňünden hiç hili duýduruş bolmady. Indi bu ýeriň ýaşaýjylary nire gitmeli? Bu hökümeti gyzyklandyrmaýar diýip änewli ýaşaýjy aýtdy. Öýleri ýykylýan adamlary alada goýan ýene bir ýagdaý olaryň ýok edilen jaýlaryna hiç hili kompensasiýa ýa-da onuň öwedine başga jaý berilmejegi aýdylypdyr. Daça ýeri bolanlygy sebäpli bu ýeriň ýaşaýjylaryna jaý alyp bilmek ähtimallygy düýbünden ýok. Yerli häkimlige barsam, siz daça ýerinde ýaşanyňyz sebäpli size ipoteka jaý almak üçin ruhsat berip bilmeýäris diýerler. Bu ýeriň ýaşaýjylary indi kwartirant bolmak üçin jaý gözleýärler. Dip ýaşaýjy gurrun berdi. Onuň söýlerine görä Aşgabatda we onuň töwereginde kirýe jaý almagy köp maşgalalarda maddi mümkinçilik ýok. Jaýlaryň iň arzany aýda 4000 manada barýar. Halkyň aýlyk günlükleri jaý kirýine ýetmeýär diýip änewli ýaşaýjy aýtdy we şu sebäpden yerli ýaşaýjylaryň jaý ýumrulýança içinden çykman ýaşap oturýanlygyny belledi. 4000 manat Merkezi bankyň kursy boýunça 1142 000 Amerikan dollarynyň gowrak adatlyk bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjylaryň bellemegine görä yerli ilat köpçüligi üçin daça melleklerinde gurulan jaýlar esasy ýaşaýyş ýeri bolup ençeme maşgalanyň ýaşamaga başga ýeri ýok. Käbirler bu ýerde satyn alan ýa-da guran jaýlarynyň bakasyny hem entek ödemendir we bergisini üzüp ýetişmendir. Meniň tanışym geçen ýylyň ahirinde daça ýerlerinden bir näçe müň dollara jaý satyn aldy. Ol heniz şol alan jaýynyň bergisinden çykyp bilenok. Jaý edindim diýip begendi. Indi bolsa ýene-de jaýsyz galdy. Dip ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanyň iri şäherleriniň we dürli ilatly ýerleriniň ençemetinde şol sanda paýtagtda we onuň töwereginde şu çakaçenli ýaşaýyş jaýlaryň onlarça müňüti ýumruldy. Häkimetleriň jaýlary ýumurmak goýunça guramaçylykly çäreleriniň netijesinde öýsüz galan ýaşaýjylaryň käbirine jaý gurmak üçin mellek ýa-da jaý berilen bolsa, köpüsine ipoteka bilen jaý satyn almak mümkinçiligi hödürlendi ýa-da düýbünden hiç zat teklip edilmedi. Azatlygyň çeşmeleri häkimetleriň ilata kompensasiýa hödürlen halatynda onuň örän uzypsyzdygyny belliýärler. Azatlyk bilen gurrundeş bolan türkmenistanlylar bu tejribeleriň netijesinde hiç kimiň öz ýaşaýan jaýyndan arkyn bolup bilmeýänligini, jaýsyz galmak howp astynda ýaşaýanlygyny aýdýarlar. Aşgabatda jaýym bar diýip arkyn bolar ýaly däl isleseler elinden alyp ýa-da ýaşap oturan öýüňi ýykyp goýberýärler diýip Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Jaý meselesi halk köpçüligi üçin agyrlygyna galýar. Paýtagtda we onuň töwereginde ýaşaýjylaryň ençemeti kiçi jaýlarda bir näçe maşgala bolup ýaşaýarlar. Şeýle-de bolsa paýtagtda kaşaň binalaryň şol sanda köp gatly ýaşaýyş jaýlaryň gurulşygy dowam etdirilýär. Köpçülige ýeterli maglumatlary görä kwartiralaryň bahasy 50 000 Amerikan dollarynyň başlanýar we 240 000 dollara ýetýär. Ýurtda ortaça aýlyk 1,5 müň manat töwereginde bolup resmi kurs boýunça 428,5 Amerikan dollaryna barabar.